Gyzym öýe gelip bizde wagty agtygym aradan çykanlyk üçin gyzymyň durmuşy dargady diýip hatyna başlan patpeşim hatyny size ýetirýärin. Salam mehribanlar gowmuşsyňyz. Ilki bolana hemişeki bolşy ýaly like, patpeska hem-de repost etmeňizi soraýaryn, ýatlatýaryn. Kalbymyň ses akkauntlaryny ikisini hem goldamaňyzy soraýaryn. Şeýle hem ýene-de wakalar bilen dowam etjäs. Men gyzymy öz owadaşlaryma durmuşa çykardym. Şol halaşman durmuşa çyksa-da durmuşy erwet däl ýaldy. Ýöne adamy öý aýra syr bilmez diýilişi ýaly ýakyndan tanamasaň kyn eken. Men bir owadan başga owa durmuşa çykan. Ýöne gyzymy öz owadaşlaryma atöýümiň goňşularyna durmuşa çykardym. Arada gyzymyň çagajygy boldy. Gyjagyşy boldy we gyjagyşy birazjyk ýarawsyz da boldy. Gaýynlaram ilki wagtda oturlara gidip türlü bejergiler berdiler. Ýöne bu bejergiler çaga kolalanmak peýda etýärdi, soň peýda eden okdy. Güýçli gyzdyrma bilen suwdurgy berip çagasynyň ýykylýan gylygy bardy. 3 ýaş töwerek wagty çagamyzyň ýagdaýy has hem erwetleşdi. Bu ýagdaý menem agyr ýagdaýa saldy. Gyzymyň hem horlanyp galdy, keýpi ýok, hiç ýyl durmuşa hövesi ýok. Çagasyny hiç kimiň kesel etmesin eken. Mama bolup menem elimden gelen kömegi etýärdim. Agtyjagyma ilki bejergi berip pulbaryny çykaran soň adam bolmajak ýaly gören gyzymyň gaýynlary soňa waka onda otur ekidip gymmat dermanlar alyp bermäni uradylar. Diňe ýarawsyz wagty ukolurdyrýalar, başga wagt sereden oklar. Aradan şeýdip 6 aý çemmesi wagt geçdi. Gyzymam aglaýa, olar seretdirmedikçe çagamyň ýagdaýy agyrlaşýa, şonu ýene bir kurs lечение akitmeli, ýöne pul ýeten ok, pul beren ok gaýynlarymam diýip zeýrendi. Menem näme etjegimi bilemok, pensiýam alam soň agtyjagyma, garatjagymy kömek etjegimi aýtdym. Ýoldaşymam menem pensiýamyzy aldyk we gaýnyna jaň edip siz seretdirmejek bolsaňyz men özüm öýde ýatyrybam bolsa doktor getirip ilki lечение ýazdyraýyn, soň şol lечениýalaryny hemişek alyp ýörşýär aldyraýyn. Bolnitsa gitmäni artyk ýagdaý bolmasa-da öýde kolurdyryp bileris diýip aýdamda gaty begendiler. Hawa şeýdiň arkalaşmasak bolmaýa, kyn düşýär ýek özümize seretdirmek. Çagada umydymyzam ýok, gelin kösäp ýörmäli diýişen boldular. Şeýdip men gyzymy öýe getirip çagasyna lечение berdirip uradym. Ýaňy bir 5 gün bolanda agtygym gaterwet ýaramady, ýene suwdurgy berip urady. Onu tä bolnitsa alyp barýan çagajyň boljagy bolan eken. Şeýdip bolnitsada çaga jan berdi. Ondan soňra gaýynlaryna aýtdyk ýagdaýy. Şeýdip agtyjagymy ýerledik. Hemme zat geçen soň bolsa sadakalaryny berdik kiçijik. Ondan soň öýe gaýtsak gyz ýanyndan sadakasy geçen günüň ertesi güni meniň gyzymam goşlary bilen öýe geldi. Men haýran galdym. Näme boldyka, näme üstünde boldyka uruşdyysam gaýnanasy sen ejeň öýüne gidip çagany öldürüp geldin. Çaga seretmänsiň, ejeň seretdirjek, lечение berjek diýip gaýtym öldürdi agtygymy diýip uruşupdyr. Ýoldaşym ejesiniň tarapyny tutup meniň gyzym bilen uruşup onu uran bolmaly. Gyzym aglap öýe geldi. Menem entek çagaňyzam olar ýaraşarsyňyzam diýip gömüllük berdim. Şeýdip aradan wagt geçip dur. Ýöne olar şeýdip gyzym getirip taşlandan soň halyndan habar almadylar. 3 aý geçip geçmän onuň ýoldaşyna başga birini alyp beripdirler. Bu gepi eşitip biz gaterwet ýagdaýa düşdük. Ýöne näme etjek? Alaç ýok. Şol çaga asyl ýaraman otyrdy. Öz öýlerinde kösäp saklanlarynda hiç zat bolmady. Ýöne men bejergi berip otyrkam.
Şonça çykdyjy edip ýörkem şo derejä ýeteni maňa gat agyr degdi. Allahdan gelen ölüme meniň näme günäm barlygyny düşünmedim. Çağan durmuşynyň oňmaýanyny görüňde, çağan ejir çekýän görüňde gat erbet ýagdaýa düşýän ekeniň. Şeýdipoluň ýoldaşam öýlendi, gyzym ondan soň has erbet ýagdaýa düşdi. Depressiýa düşüp köp wagtlap ýyle çykman ýöredi. Ýöne durmuş dowam etdi, ýaşamaly. Nähilem bolsa günüň görmeli. Şeýdip wagt geçip aradan 3 ýyl çemesi wagt geçenden soňra gyzymam gudoçylyga gelip bir durmuş oňmadyk. Bir garyndaşlarymyzyň birini durmuşa çykardyk. Giýewim poliklinikada işleýär. Özü wraç. Öňem 2 çagasy bar. Gyzym bolsa ýoldaşyna durmuşa çykan soň öýde bolup şol çagalara seredip bir ýyldan soň özüniň hem 2 ogullary boldy. Hudaýa şükür indi durmuş gowy. Ýöne şonça zatlar, şonça töhmetler bilen çagan keselletdiň diýip, öldürdiň diýip gelini kowmak, mene dogrumy diýip hasap edemek. Kim näme pikirde bilmedim. Ýöne dogrulyga däl şol. Soňky alan aýalynyň hem çagasy ýüreginden kemli bolup diňe doktor gatnatýan ekenler. Meniň giýewime eltip bejer galyp ýörkä, giýewim planlar sen öňkü durmuşa çykan ýeriň bolmaly dälmi diýip gyzymdan sorapdyr. Şonda bilik galdyk. Onuň öňkü aýaly şeýdip çagasyny öldüren bolsa indi oňa kim günäkärkä? Indi ol kesellikde de birini günäkärler o maşgala, başa geleni göz görür. Ýöne hiç kimiň hem çagasy hiç gaçan kesellemesin, hem çagasyny ýitirmek hiç ene hiç ata nesip etmesin. Allah can maşgalalar hiç gaçan men gyzym maşgalasy ýal dargamasyn. Ýöne pişman ýemok, indi durmuşy gowy diýip jemläpdir.